Salam, sana goldum. Hormatly müşterileri, gelinler, gyzlar. Bugün men size bir müşteriýemiň haýsy boýunça brasletler abzor edeýin. Ýandan gorkaz bahalaryny aýtyp geçeýin gyzlar. Haýsy bir gerek bolsa habarlaşyp bilersiňiz. Bu aýtjak bahalam gyzlar, şuňky bahalarymyzdyr. Bu gözlüje brasletimiz täze model 16.500 manat. Bu görnüşimiz Yerevan 22.000 manada çykýar. Näme soragyňyz bolsa, arkaň kommentariýada belläp bilersiňiz gyzlar. Bu brasletimiz görnüklice geline zata geçiräýän hem gatgawjy model 13.000 manada çykýar. Bu görnüşimiz Yerewanyň litisi. Şime model boýnam madyr gyzlar gerek bolsa komplektine alynan diýseňiz $1550 çykýar. 30.500 manata çykýar manatda. Bu görnüşimiz Yerewanyň dutusy 9.700 manada çykýar. Boýam uzunçadyr, daýawjalary hem bolýanlar gyzlar. Bu görnüşimiz 9.300 manada çykýar. Yerevan model, ýani türkünkidir gyzlar bu. Bulam dutu gelýänler. Nämämiz var? Chanelimiz var gyzlar. 17.700 manada çykýar. Näşinçe gatgawda düşdi gyzlar. Berde işme trosumuz var. Munyň boýnam madyr gyzlar. 2700 manada madam çykýanlar. Brasleti 3600 manada çykýar. Inçecik elinden näşinçe oturýanlar, patarkalyk geregem bolsa alyp bolýanlar. Bu görnüşimiz var gyzlar. 10.500 manada çykýar. Bir köşçek model, gatgawja oturýar eliňizde şu. Versace görnüşimiz var. Gatgaw berilýän model. Bunyň boýnam madyr gyzlar gerek bolsa edil şuňa nabor komplekt çykýar 11.500 manada. Brasleti 8.300 manada çykýanlar gyzlar. Bular ýani Cartier modelimiz var. Ýaşaçyk gyzlamyzyň höýýän modeli 7.500 manada çykýar. Ýolçukamyz var. Köpkişiň höýýän modeli bu da 10.400 manada çykýar. Bular ýani inçecik görnüşimiz var. Bir lit gelýänler, dutu däller gyzlar. Şulam gatgawja zat oglanlara padark etmänem gowja nemedir. Modeller 6.700 manada çykýar gyzlar. Haýsy bir gerek bolsa arkaň habarlaşyp bilýänsiňiz gyzlar. Başga-da ulyrak gramda neme brasletlerimiz bardyr, brilliant gaçlarymyz bardyr, diýorlarym bardyr. Näme zat gerek bolsa arkaň kommentariýada belläp bilersiňiz. Abzor edip görkezýänleriň gerek bolsa öýde gelip görüp bilýänsiňiz arkaň. Sana gold bilen galalyň mahrubanlar, gollamanyny ýatdan çykarmalyň. Sag bolun.